Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene siziň bilen Murat Gurbanow, DBT lideri. Men şu öpleşimde siziň bilen esasy Türkmenistanlyk bolup geçen dahatlar boýunça gülüşetim gelýär. Birinji bilen ine şu gün Berdimuhammedow öz agzaçaryny berýär. O Berdimuhammedow agzaçaryny berýär diýip ofitsialny aýdylýar bolýan, ony hakykatdan hem halk berýär. Näme men size düşündireyim. Her hökümet magdyndan şu Berdimuhammedow agzaçaryna 500 manatdan talap edildi. Şolar töleýärler. O diýmek şol agzaçary hemme hökümet magdynlary Türkmenistanyň magdyny bolsa hemmeler pul göçürip şolar töleýär. Ol diýmek şol magdynlar şo 500 manat tölenler ýagdaýynda şo ýani halkyň harytlaryny, halkyň aljak harytlaryny ýene-de şo pula galdyryp, ondan hem ýokurky pulla galdyryp, bular giýdejelerini ýerine goýýarlar. Diýmek ýene-de türkmen halky şu Berdimuhammedowyň sadakatyna töleýär. Men öňden aýdyp gelýär, bu adam psihiki taýdan yaramayan adam. Kesel. Näçe? Siýasaty dogry ýykdy. Türkmenistanyň daşyndaky siýasaty ýykyp maskara bolup, ýani bütün döwletler bizim üstümizden gülýär. Bizim goňşy döwletler bizim bilen söýüşip, muny hiç ýere çağıranoklar. İçiniň siýasatyny, ykdysady siýasatyny ýykdy. İçiniň siýasatyny ýykdy. İçiniň sosial ýagdaýlaryny adamyň hal maddi taýdan hal ýagdaýlaryny ýykdy. Indi sadakasyndan bu ýyllanyň hasabyny geçirip. Bu näme? İdiotmy ýa dogrudan kellesi giden bir geraýşykmy? Men şonu düşünemem. Sebäbi bu konstitusiýana gün açyk bolup ýör. Onuň kellesi işleýändir diýip pikir edýär bolýan. Ýöne şoň kellesi ýerine däl, şoň aň giden diýip men pikir edýän sebäbi seredin. Hemme şu eli diren zady ýykyp halka garşy şu etmelisinden ters edip bulwara döwleti dolandyryp gelýär. Bu döwlet dolandyrany, bu döwleti ýykyp barýar. Ine şoň üçin men şu adama kellesi giden, akly giden bir binamız haramzady kezzap diýen. Muny gaty gyssa ýagdaýda kellesini bagladyp, ýani psihbanitsa salyp kellesini bagladyp, eger yaramayan bolsa liçeni almaly bu adam. Sebäbi indi öz sadakasyny, birinji sadakasy ýani agzaçary kakanyň ölen sadakasyny öz bermen halkdan pul ýygnap onu töledýär. Ol bir ömrüne bir sadaka işläp bir sadaka berip gören adam şu. Türkmençilige aňarda dursun, musulmançylyga aýtmaňam. Näme bu adam? Kim bu? Näme bizim halkymyzda şu adam ýoluşlyk edýär? Näme bizim halkymyz şuraya bir idiot, näse adam kelle tarapyndan psihik ýagdaýda düzükleýän adam bizi dolandyryp, bizi ulu çukura atyp otýar. Näme kanunlar ýokmy bu döwletde? Näme hemme kanunlar bolup, hemme zady öz eline alıp, öz garyndaşlaryny goýup, bizim halkymyzy ezip otýar. Biz haçana çeldim o, ýani daýanyp peredip durýar. Ine şonuň üçin men diýen Berdimuhammedow tutsak etmeli, gaty şart ýagdaýda şunu tutsak edip jenaýata çekmeli. Sebäbi 14 aprelde bozan konstitusiýany bozan ýani 73-nji maddasy diňe şonuň üçin bu ömürlük türmäge gitmeli. Bu isleýän wagty konstitusiýany kanunlarymyz bozýar, bizim öz haklarymyzy talap etjek bolsak bizi türmäge gitýär. Hany hakykat, hany adalet? Näme Türkmenistanda indi konstitusiýa düýbüne işlenokmy? Şu men bir reportaj gördüm. Şu bir aýal çykyş edip aýdýar, ýa owanda. Konstitusiýany diktatorlar halk üçin etmeýär, onu düýdüp edip, ýa özüni goramak üçin edýär. Ine şol hakykat. Sebäbi konstitusiýanyň ýa esasyny bular bozup basyp alyp hökümet basyp alýar. Indi şoňa bir zat diýjek bolsa, konstitusiýany çykarýar, saňa garşy ýani konstitusiýany ulanyp hereket edýär. Diýmek Türkmenistanda kanunlar işlenmek. Onu men ine emham işgärlerine sorag berýän. Polis işgärlerine sorag berýän. Siz näme öwrýäňiz? Konstitusiýa işlemeýän bolsa,
kanunlar işlemeyen olsa, siz hukuk kanunları goýan gurma, siz nämen gorýan? Utananlyk mı işe gitmeni? Utananlyk mı şu Berdimuhammedow jenayetçini tutsak etmelidigini? Näçe tutsak edemok? Hawos bolmasyn, ýa-ni Türkmenistan, Siriýa bolmasyn. Ine Siriýa Amerika özi eljagaly bilen eltip duran ho. Munun meter näme gerek? Öz sadakatyny sowmak üçin adamlardan pul alpdy. Munun beter näme gerek? Şonuň üçin bu kesel adam. Sebäbi şu bir hökümet ýolbaşçy bolup ýa-da hökümeti dolandyrşy bir logika taýdan manysy bir mazmun ýok zatlar edip ber. Bu adam psihik taýdan yaran okşuny. Munun bir gaty görmeli. Bunu gaty şart ýagdaýynda ýa-ni medisinsk analiz edip bir şoň netije çykarmaly. Eger kesel bolan bolsa, onda bu bolýan zatlar logik taýdan dogry. Sebäbi bu kesel adam bize muňa ýolbaşçylyk etdirýär döwletimiz. Şonuň üçin hormatly adamlar, biz hiç şada garaşmaly. Şundan garaşyljaklarymyz diňe erwetlik, diňe çukurak diýe. Ine men size ýüzlenýän, biz häzir informasiýon söwüşdi. Şeriňiz öz informasiýon söwüşmiňizi alyp baryň. Size garşy 30 ýyldan bäri Jadan Hramow Berdimuhammedow we onuň guruluklary size garşy görüşdi. Inni bir elimizde hemme zady alyp şu söwüşde şunu ýeňmeli. Onun için biz näme etmeli? Onun için biz her kim, her adama düşündürmeli bolup geçen zatlary. Berdimuhammedow jenayetdigini, konstitusiýanyň bozýanlygy, şol haramdada bize diňe betbaççylygy eltýänligini biz düşündürmeli. Biz düşündürmeli adamlara inni döwletimizi basyp alýarlar. Döwletimiz inni bize kömek edilmeýär. Biz döwleti halas edämezek, döwlet bize kömek edilmeýär. Şunu düşündürmeli adamlar. Biz düşündürmeli adamlara işsizlik bor, nowatda mundan köpeler, dolar galar. Bizim alýan aýlyklarymyz hiç tak bolmaz. Biz diňe kösenýär. Şonuň üçin biz informasiýon söwüşi alyp barmaly. Her adam oda, ýa kolhozda, MHM işgäri, polisiýa hemmämiz biz birek-birimizi düşündürmeli. Ine men size mysal aýdaýyn. Mari we Lebap hyzmat merkezlerinde işleyen ayalgylar günnün günü häzir haramlarda dip söýýär. Haçana çel biz eşek ýaly işläp günne işe gidip alýan aýlyklarymyzdan çağlamyzy, maşgalamyzy eklemeni ýetenok. Biz bir geday bolup galdyk. Haçana çel bu zatlar bolar dip aýtsalar, ýa-ni şol servislere, hyzmat merkezlere, polis, MHM işgäri gelmem olurum diýe dogry aýdýan. Hemmeler 100% şuna garşy ýöne bir şunu aýryp bilemdik. Ol bir dünýäde bolmazdyklar. Şonuň üçin biz hemme adamlara dogruçylygy, hakykaty aýtmaly. Biz hakykatda ýaşamaly. Biz hakykatda ýaşap bilsek, hakykaty aýdyp tursak, bizim arkamızda kanun, konstitusiýa bar şunu aýtmak üçin. Onda biz baxtly durmuşda ýaşarys. Onda biz kemçilik diýip aýdarys. Şu kemçilik düzeldiler. Eger de biz kemçiligi gözümüzün bulunu edýän paraholuklarını gözümüzün otursak, kemçiligim düzelmez. Paraholuk arttyryp geçer. Biz gulçulukdan çykmaz. Inni içer gulçulugy ýerdi. Daşyny akla gulçulugy ýerdi. Hemmemiz gulçulugy ýerdik. Durmuş bu. Hani Türkmen durmuşy bu? Hani Türkmençilik? Hani Türkmen halky agyr ýagdaýynda bir-birine kömek edýärdi. Biz agly birleşip bilemdik. Biz agly bir bolup bilmez. Biz ýöne şu maksada ýetmek üçin agly bir bolsak, eýem şu agly biriniň birärini ätdimiz bolýar. Şonuň üçin hormatly adamlar, siz maksadymyz bir bolmaly. Bizim maksadymyz baxtly durmuş. Bizim maksadymyz kanun esasyna döwlet bizi gollap, bize şertler döredip, biz öňe gitmek durmuş. Onun üçin şu ideýada, şu pikirde, şol alyp barynjak işlerde Berdimuhammedow rol ýok. Şo bolaýsa, şo bolan ýerine ýöne çökdürip barýar. Biz oň bilen baxtly durmuşymyzy gurup bilmeýär. Ine şonuň üçin men her adama ýürenýän, Türkmenistanyň içinde bolan, daşynda bolan listovka paýlan. Öz sözüň bilen düşündürün.
bizim videolarımızı paylaşın. Türkmenistan'ın içinin hemme yerine şu Bektaş'taki çopunu, onun Kerkiç'deki çopanlara da paylaşın informasyonu. Hemmemiz bilmeli. Onu hemmemiz bilsek, biz birek biriminden düşünmek ansat bolýar. Biri galsa bireke düşündirmek gerek. Olum galyp gidýär. Sebäbi eýýem düşünür. Ine şol birinji, şoňa informasiýon söwüş diýilýär. Biz birek birimize hakykata aýtmaly. Haýyşdy ine hakykata ýaýralyň. Ýene bir informasiýa aýtjak bolýar, ine Mary Welewap vilayetlerden geldi. Şo ýerden maňa halk ýüzlenýär. Murada gaýrat edip Aşgabatdan gelin MHM we prokuratura işgärlerine ýüzlenin. Olaň maşinalaryň numaraları agadi kutorýar. Olar hökümet işgärleri. Günne kanun bolýarlar. Köçede barýakan maskan bolmasa durup sana ýa-da jerime salyp pulluňy alýarlar. Ya da seni kösýärler. Ýaş gelin gyzlar bolsa hakykatdan hem problema tap bulara ýa-da piýasel berip şulardan özüniň ikincisi bolmagyny talap edýärler. Bu bir kanunçylyk, bu halkymyzyň namatyna degdigi diýär. Şolara aýdyn düşündirin. Egerde ýene de şo zatlary edip ýören bolsalar, biz şolaryň maşinalaryny ýakar, biz şolaryň öýlerini ýakar, biz şolaryň maşgalatyny ýakar, biz şolaryň jaýlaryny ýakar. Men ýat diýen o, hormatly watandaşlar, ýöne şu mesajy maňa uly haýyş edip şunu aýtyp ber diýip aýtdylar. Ine men şunu aýtdym. Inni men ýa-ni Ahal vilayetinden gelin Lewap we Mary vilayetina hökümet işgärlerine ýüzlenýär. Siz öz haramzada işlerini edip Berdimuhammedowyň haramzada işleri ýaly bolup şondan tapagyňyz ýok. Siz ahal ýylini maskara edýäňiz. Ýat ýerde baryp özüňiziň bihetpetçiligini görkezip bizim halkymyz edip durýar. Onanyň halkyň güýji gün-günden galýandyr. Erti jaýyň maşgalangyň ýansa, geňörme? O senin köçede eden bihetpetçiligiň. Senin konstitusiýany bozanyň. Ýene şonuň üçin men size duýdurýan. Siz ahal ýylini, ahalyň adamlaryny maskara edýäňiz. Beýle hereketleriniz etmeýän, kanundan çykmaň. Şöýra iýerlilermi sizi? Hökümet iýerdimi? Bojuňyzy ýerine ýetirin. Şondan çykmaň. Ayal maşgala deňmeň. Türkmeniň ayal maşgalasyny degenden özüni öldüreniň o bilýäňiz o zatlary. Sizin karşıyňyzda uly güýçler galar. Häzir galjak bolup otyr. Zordan saklap dur. Biz opposision şirketler, biz opposision güýçler halkymyzy hawasdan saklap otyrys. Halk sizin jaýlaryňyzy, maşinalaryňyzy hemme adymy ýakjak bolup köpden bäri aýtyp gelýär. Biz şolary bir kanun ýa-da geçmeýän diýip haýyş edip gelýär. Ýöne şu betbaççylyklar näçe köp bolsa, bir nohada barar bolýan, bizim sözlerimiz olara geçmez. Olar öz işini ederler. Indi men hemme partizanlara, hemme halkyň içinde merde olanlara, halkyň içinde ýön adamlar, adamlar, hökümetde işleýän hemmelerine ýüzlenýär. Görüşüp başlama. Nähili görüşüp bilýän bolsaňyz, şu döwleti basyp alan Berdimuhammedow garşy, Jadany we Hramy garşy görüşüňizi başlaň. Durmalar. Biz her gün dursak, her gün baklı durmuşumuzu yitirip gelýär. Her kim öz yerine, öz nokodyna özü kesgitlemeli, nähili uğraşmaly. Sebäbi biz bir sistema kurduk. Bu sistema sistemasız sistema. Bunu tap bolmaýar. O diýmek, eger biz ýol boş edip birini belledip Türkmenistanyň içinde MHM işgärleri sıraly basyp alýarmy? Sıraly garnyşyny çekip. Bize her owada, her köçede, her etrapda, her vilayetde, her şäherde öz liderler gerek. Bizde köp liderler bolmaly. Bizde her adam lider bolmaly. Onu bular hiç taýt edilmez. Men size bir misal getireyim. Bir polis işgäri şondan habar berdi. Şeýle diýe. Inni köçede adamlar saklap ýadadım. Öýe gelsem, kakam gurulýapdy. Bu haramlarda näetdi bizi, bizim durmuşyna, bizim durmuş gulşulagy etdik, girdik, zat diýip söwüp ýatyr. Ejem söwüp ýatyr bir tarapdan. Inim kalsem, inim söwüp ýatyr. On aýal söwüp ýatyr.
Öýe barsam öz aýagymy töküp getir. Men haýsy birim bulan saklaýyn diýip, mene hiç zat edilemok, ay şu bolanym bolsun diýip şey diýer. Ine şol diýmek sistemasyz sistemaly görüş. Ine biz şonu çağırýar. Sebäbi biz köp ýerlerden gördük. Türkmenistanda görüşmek üçin haýsy gurulmaçylyk sistemany alyrdy. Häzir MHM we polisiň güýçli wagtynda biz dine sistemasyz sistema gurulmaçylyk etmeli. Näçe? Bular sistema bolmasa kimi tutuşagyny, näme tutuşagyny, kim şoň ýol bolşyny bilmeýärler. Ýöne biz aklymyzda bilýär. Kim lider? Kimin lider ýa-ni öňe gidiljek ädimler bar. Kim şol ädimleri edip otyr? Biz görüp dur, biz halk. Biz näil galmany bilýär. Ýöne bize o ýerde, bu ýerde, aňyrda hawty işden galýan toparlar gerek. O ýerde 200 adam aly lewatdy. Häzir marda aýalmaşalyk galýar. Daşygyzda aýalmaşalyk apdy. Aşgabatda adam aljak bolupdy. Balkanly topar ýygnapdy. Şular galyp bir ýerlerden galyp polis bilen MHM ylgap ýadan soň bular düşünür, bular tutuwa gowap bolan onu bar Türkmenistan täzeden yine 2 edek daşyndan film aýlap türme salmasaň bular türmen Türkmenistan türme şoň içinde galyp durlar diýip bular şoňa gelmeli. Ine şondan biz wagtyny belerse hem bilerler. Şonuň üçin häzir sistemaly görüşi. Birinji, ikinji, her kim lider. Her kim menýal lider. Her kim öz okuwyny aldy, öz durmuş tejribesini aldy. Şol adam bilýän näil görüşmeli. Biz näil görüşmeli döwlet aşy? Her adamyň hata. Kiçik adam et, uly adam et, mundan beter adam et, hata. Üýüşi pekimle barmy? Hata. Öz oturan ýerinde çopan bolup, her ýerde listovka imodan paýla, hata. Gomşyňa, öz çopan ýoldaşyna düşündir ýagdaýlary we Türkmenistan döwletiniň ösüşini pikirlen şoň bilen olam hata. Şu ýaly hemmeler öz ädini etmeli. Ine şu ýaly görüşmeli. Onda bular hemme ýerden ýagyn edýär buların üstüne. Berdimuhammedow häzir köçe çykman bolupdy. Ogly ondan beter bolupdy. Ine biz 8 aýda şunu getirdik. Aýdyp saat çalyp ýören Türkmen halkynyň üstüne gülüp ýören adam, tüýkürip ýören adam, konstitusiýany tüýkürip ýören adam, maşyndan çykman, aýdyp ýa-ni daşynda ýallaklary oýnadýan adam inni köçe çykman bolupdy. Ine şoňa geldi. Häzir ol her adama serdenle şol adam şoň garşysyna durandygyny görmeli, gözünden tanamaly. Ine biz şonu itleýär. Ine şoňa sistema diýilýär. Ýöne has güýç sistema. Mysal üçin Fransada şol sary jiletler turdy. Şoň liderleri hem ýok. Kim saklasaň men lider diýip dur. Ondan bular düşünen ok. Kim bilen gürleşmeli, kimi tapyp, kimi ýa-ni saklap herkese durdurmaly. Bular bilmediler. Häzir bilen oklar. Şu adamlar özünden guruluşup, ýa-ni gurulmaçylyk ýoluna özler galyp her ýerde haty işden galýan bular polisler niýe ylgajagyny bilen ok. Ine şol sistema en güýçli öňüden sistema. Bizim Türkmenistanda güýçli öňüden sistema bolmaly. Sebäbi bular kolhoz, bular ýa-ni işlerini öz kolhozda ýaşaýan, etrapda ýaşaýan adamlara gyzyp öwrenir. Bular başga ýol bilen ok. Haçanda gurulmaçylyk işi ýitip bolsa, her adam öz etjegini özünden bilse, ýöne bir adam galanda beýlikler derle gollasa, onda bular niýeden tupar gelýänden bilmezler. Ine şoň üçin ine şol täze gurulmaçylyk işini men size hödürleýän sistemasyz, güýçli sistema. Onda bular keskitlep bilen ok. Sebäbi ony keskitlep bolan ok. Niýe de adam bolsa diýmek şo ýerde eýem şo gizli sistema bar. Bular her adamdan şonu garaşyp oturmaly. Onda bular basarlar. Sebäbi bir adama ýa bir topar görüşmeler bütün halka garşy görüşürler. Şoň üçin bular her adamdan şonu garaşmaly. Garaşmam ýadarlar. Ine şoň üçin men size şu maglumatlary berdim. Inni başga bir soruň geldi halkdan. Murada bolup geçen zatlary düşürmek ören kyn bolýar halka.
Olar entegam gorkyny ýeňip bilen oklar. Gaharym gelýän ýer şu zatlar şu halkyň ýagty geljegi üçin edilýäni düşünmeýärler. Ve sen halkymyza düşündürsen, senden kaçmana başlayalar. Gepin gıyrada 40% halkımız şeyli. Sedim, Türkmenistan'ı kaldırıp şul bir kanun öz-özünü saylap durun, öz-özünü bir kanun eden prezidenti ayırmak için bize 30% oyunan halk gerek. 40'ım gerek. Şunun 3% kalan yadayına yeterlik oluyor. Yine şunun için bizi korkudurup 30 yıldan beri bizim karşımızda görüş edilen son biz derhal kalınmaz. Ol bulmaca iş. Yöne biz birinci informasiyanı alıp kelleyemizde yakı hemme zatları hakikati tapıp keskitlesek onu biz hemmemiz her bir adam düşünür. Be dine kalmalı başka yol yok. Yine şonla bir kalan yadayını hemme düşünür. Yine şu derece barınca biz informasyon söğüş atmalı. Biz bizim halkımıza informasiya verip hakikati düşündük durmalı. Biz yani şul etapta. Şul etap yani geç kuturun ne ayırırsa o yerde bir yerde hati işte adımına kalk başlasa eyyem şul etap geçti deydi. Onunla bir gün evvel hem adamlar şunu tayarıp çağırdı. Şunun için şul toğrava düşünmeyen motorlar düşündürmeli. Trubkan alıp koyan motorlar yeni de teyardan cağırıp düşündürmeli. Şuları biz yani uğur tapmalı, şuları düşündürme uğurlu. Bu adamlar hem adam kahraman olup bilmez, hem adam edermen olmaz. Yöne esası adamlar Türkmenistan'da düşünceli. Korkmak var ve düşünmezlik var. Yani hiç mi işlattan korkan onanın. Hemmeler değil mi Allah'dan? Şunun için korkya demek neye doğru? Şular düşüncesinin pisliği boyunca şu gepleşikler şuları yani hoplu yada getiriyor deyip fikir ediyorlar. Onu bilen oklar konstitusiyanın bağdığını, onu konstitusiyanın maddelerini bilen oklar, şu maddeler şuları koruyanını bilen oklar. Onu şu zatları bilse üyede korap başlarlar. Onu bilen ok. Eğer de, men şol adamları bilenen, eğer de siz ömrünüzde konstitusiyanı açmadık o zaman, onu sizi neyin korap oluyor? Onu siz öz-özünüz neyin korap bilirsiniz? Siz bilmeyen adamınızdan neyin güýçlenip goranyp bilirsiniz? Şunun için birinci bilen konstitusiyanı öwrenin. Şo ýerde size hökümet, döwletiň tasdiklap bütün dünyada jar eden konstitusiýasy bizim Türkmenistanyň esas kanunyny öwrenin de şoňa seredin şol maddalaryna. Haýsy maddalar sizi goruýar? Şonu ýatdan bilmeli. Çağlaryňyz, özüňiz, doganyňyz, enataňyz ýatdan bilmeli. Öňü ýagy eden ýagdaýynda okap bermeli şonu. Çykaryp gözüňiňe okan şonu. Ol gaçky derler siz eýýäm başga adam. Siz eýýäm düşünjeli, siz eýýäm şuly jenaýda çekbilýän adam. Şonuň üçin şu zatları biz bilmeli. Şonu bilmesek biz size hakikati düşünüp bilmez ve biz Türkmenistan'ı öňe gidip bilmez. Biz bakly durmuşa bak bilmez. Biz bakly durmuşa baranma ýagdaýynda size baranyz. Hemmemiz var ya. Häzir o bakly durmuş diňe bir adamda. Onun bakly däl, külüginden gorkup getipýär, köçe çykynmän. Ine häzir Türkmenistanyň bir kanun haramzada psihik tarapdan kesel adam Türkmen halkından gorkuşy 100 esse gorkýar Türkmen halkından, Türkmen halky 1 esse gorkýar şundan. Şo ýaly tapawud, din aramlyk. Indi bize az galdy. Biz galar nesip bolsa. Seredin soňky wagtda Türkmenistanda şunu söwmeýän adam ýok. Siz görürsiňiz, kätmeniň galy şu üstüne. Şu düşünýärdi, gaty çat wagtda adamlar eline kätmen alyp, ýa-ni emhemen kowlarlar we Berdimuhammedow kowlarlar görürsiňiz. Indi şu ýene bir aýtjak men ýa-ni gurumaçylykly görüş diýende ine birinji bilen gurumaçylykly görüşimiz biz informasiýon taýdan bizim halkymyza informasiýany ýetirip demirden diwary, Türkmenistanyň demirden diwaryny döwmeli,
hem birer informasiýany alyp durmaly. İnternet yapılly, Türkmenistan'ın şirketleri yapılly, jadan hram informasiýanam yapdy. Biz şu zatları açmaly. O zatlaryň hemme zadynyň öz ýolu bar. Biz şu ýollaryň üstünden açar. Şu ine akşam 20:00 İstanbul wagty boýunça biz aktivistler bolup üşýär, ýani ýöne grażdan hemmemiz üşüp ýollar nähili açmak we Türkmenistanda dolary iýeren ýagdaýynda näme bolar, iýermek ýagdaýynda näme bolar diýip şu zatlary matlatlaşyp, pasportlar näme düzetmeli matlatlaşyp biz hüjüme geçer. Ne şuň akşam kim isleýän adam gelip biler, devlete aktivist çağrına girip adminden sorguladın ýa-da islenik aktivistlerden sorgulasanız olur size bererler, sylkany, Zoom'a gelin de şöyle matlatlaşalım. Kim öýüne aýtjak bolsa, ine bir bile matlatlaşyp bir gowy ýani tehnikany alaly we şonu ýerinde dowam edip biz hökman surata Türkmenistany ýollar açar. Berdimuhammedow anaň hiç kim bu dünýäde Berdimuhammedow hiç tak dolundurmamak. Türkmenistan dolundurup bilen. Anaň Berdimuhammedow aňarda dursun. Giýitler ýaly adamlar ýykyldy. Kaddafi ýaly adamlar ýykyldy. Saddam Huseyn ýaly adamlar ýykyldy. Berdimuhammedow kim ol? Hiç kim. Halkynyň gorkýan bir kezzap binany sady. Inni ýene bir aýtjak bolýan zadym, ine biziň devlet plaşatkasyndan, platformasyndan aýal gyýlar hereketi döredildi. Onuň ýolbaşy hökmünde Zarina Ataýewa köpden bäri ýani şonu aşjak bolup neme diýe sizem goşulyň, sizem ýolbaşy boluň şoň içinde gelin goşulyň ýürüýte çap döredi. Aýal gyýlaryň hereketi ýani şonu giýip bilerler. O çap ýapyk häzirlikçe ýöne ýuwaş-ýuwaşdan ol açylar. Häzir esasy adamlar üýüşüp şolar öz programmasyny, öz ýani hukuk haklaryny öwrenip ýani aýal maşgalatyny Türkmenistanyň içinde we daşynda problemalaryny çözme uğruna we şonuň haklaryny görüşme uğruna öz ýani tekliplerini berip programmalaryny edip gyýy maşgalalara ýygyna görüşerler öz haklary boýunça. Türkmenistanyň içinde de şolar görüşüp alyp başlarlar, görürsüňiz gaty üçlü görüşüp başlarlar. Şoň üçin Türkmenistanyň aýal gyýlar, daýdalar, ejeler, eneler ine sizi gorumak üçin aýal gyýlar hereketi açyldy. Şol hereket çykyş edip durur, sizi düşündirip durur we sizin problemleriňizi maňyzy çözmekde hereketler eder. Goşulyň şoňa. Onun üçin Telegram programmasyny özüňize telefonuňyza ýazyp almaly. Özüňizde bolmasa çağrylmadan haýyş edin. Telegram programmasyny goýsun telefonuna we şo ýerde aýal gyýlaryň hereketi diýip çat bardy, şoňa girsin. Ine şu videoň aşagyny bir aktivist çağrı goýar. Şoňa giren ýagdaýynda şo ýerden biz ýapyk çağda geçirirdik. Hiç kim bilmedi onu. Dene öýüňiz gönlüň öňi bütün dünýädäki türkmen aýal maşgala bilen ara gatnaşyp edip, ýani gürleşip, maslahatlaşyp öz hukuk haklaryny gorarsynız. Olar size kömek eder. Başga aýtjak dolar meselesi. Dolar meselesinde biz dolar saklamaly, maksimalny Türkmenistana saklamaly. Biz rejimi finansiýet etmeliler. Bu rejim gelýän pullary ýani binalara beýaş etse galdyryp tölemesinde guruluş binalaryna halkyna tölesin. Ine şoň üçin biz Berdimuhammedowy işlerip öwretmeli. Şoň üçin geçirmän pullary minimalna geçirin, ýani 2 adamla $50 köp geçirmän. Hemme edýän guruluşlaryňyz, hemme ýani Türkmenistana alış-salyşlaryňyz dursun. Türkmenistanyň içinde biznesmenler ýylgynýan. Siz abarotor adalan soň firmalar adalýa, ýapylýa. Mani yok, hiç şey şonu dowam etmek. Sebebi polis ve emkan işleri kiçilenok, yapılanok. Olar 10 firma 100 bolup çözýän bolsalar, inne 3 firma 100 bolup çözülür. Siz ýöne çykdyjy edip u büyükka mundan metal düşürseňiz. Iň oňy pullaryňyzy jemden, ýani kärhanalaryňyzy wagtynça ýapyň, ýa-da şoň arendasyny gysgaça tölen, şu arendasyny töläp bilen ýapyň. Şu arendasyna çelli tölen de görünmän köp. Sebebi siz sahnada ýani
Adat kuşlar ýaly, olaryň sizin awçylygyňyzy ýaly sizi atyp alarlar. Şonuň üçin ekonomiýadan pullarňyzy ýitirmeň. Şonu diýjek bolýar. Indi ýollar açmak barada. Ine Türkmenistanyň maglumat geldi. Prezidentiň ýanyndan maglumatlar. Bular bir begenýä Tursa ýa-ni 29-ndan 20-ne çelli karantin edip yapdy bolýar. Bir begenýä bular näme diýär? 20-ne çelli maýçaly yapar, soň biz yapar, Türkmenistan yapar ofitsialny. Yani sentyabr çeldi. Ya 1 awgustda çeldi. Awgustda da aýdar ine 30 ýyllyk sentyabrda sowar. Ine şu bayramçylykdan soň biz açar diýip ýene aldyk. Noýabrda aýdar açar diýip, noýabrda aýdar ine dekabrda bayramçylyk bar, garaşçylyk. Onam tomoň şeý diýip ýylyň soňuna ýeter. Şonuň üçin yalan arlykçy hökümet onuň ýol başly psihiktadan kesel adamy ananma. Biz durmuşymyzy, ykbalymyzy elimize almaly. Biz elimize alyp öwrenmeli her wagt. Erti demokratiýa bolsa da elimize saklamaly öz ykbalymyzy. Näçe bir prezident demokrat bolsun ýa diktator bolsun, bizim ömrümizin ykbalyny çözmeli. Ýok. Kanunlar barmy? Kanuny berja edip hormat goýmaly. Bizim kanunlarymyzda haklarymyz barmy? Şonu berja edip hormat goýmaly. Şonuň üçin biz şonu göreşip saklap öwrenmeli. Ine şondan biz öser. Ine şondan Türkmen döwleti öser. Ine şondan biz bahtly ýaşar. Ine şondan biz daşyna gul bolup işlemen bizim çağıjyklarymyz köçek edip haçan kakam geler, ejem geler diýip garaşmalar. Ine şondan biz çağıjyklarymyz eýen 5-10 ýyl ýaşady. Biz şolary terbiýe bermedik. Soň baran ýagdaýymyzda ýüzümiz bolar. Maňa sen terbiýe bermedin diýip. Näme jogap berýär? Şonuň üçin gaty çat ýagdaýda öz durmuşymyzy, öz ykbalymyzy elimize alyp, öz maşgalamyza eýe bolýar. Şunuň bilen men öz çykyşymy torýan, indi sizin soragyňyza jogap bereyim. Или bir sorava Сергей Лазарев идет. Приветствую, Мурат. Когда мы будем победить диктатуру? Почему из родины трусит народ за границу, кто живет, они в митинге присутствуют, а в родине митинг не делают? Объясните в этом. Потому что 30 лет против нас боролась целая система. Эта система цензура, эта система прессинг, репрессий. А управляет этой системой господин Храмов. Он прошел обучение при Советском Союзе по идеологии. Он создал систему, где только государственные, печатные издания, телевидение. И если кто-то попросит свои права, его сажали. Никто не имеет права ни вмешиваться в общественную жизнь, ни в политическую жизнь. Сразу сажают, сразу угнетают. Его тохум угнетали. Сегодня эта борьба идет в течение 30 лет. И против нее народ так и не встал, он даже не понял, что произошло. Сегодня мы только начали глаза открывать. Мы сегодня не сможем встать. Мы сегодня делаем информационную борьбу против их агитации, против их каналов. Когда мы людям сможем это объяснить, поверьте, за один день встанут и все поменяют. В Туркменистане не будет протесты. За один день все сделают. Хаотично, быстро. Поэтому пока рано. Сегодня уже мы начинаем и информационно побеждать внутри Туркменистана эту информационную машину, созданную Храмовым и Жаданом. Там не только информационная машина, там еще и службы МХМ, полиция, прокуратура, суды, которые преследуют этих людей. Там целая система. Мы начали в Туркменистане ее побеждать информационно. Снаружи мы ее полностью победили. Снаружи Бердмухамедов авторитет zero. Он снаружи позор нации, позор страны, позор планеты. Над ним смеются все. Куда вы не придете, скажете Туркменистан, вам вытаскивают видео его или фотографии и смеются. Это говорит о том, что информационно мы победили. Осталось внутри. Внутри мы уже побеждаем. Уже там в разных местах хаотично люди встают. Вот когда вот эта хаотичность увеличится, мы сразу поднимем людей и одним махом решим. У нас не будет как в Беларуси, у нас не будет как в Киргизии, у нас не будет как в Казахстане или в России. У нас будет как в Туркменистане.
Maqsad Davletov, Murat Qurbanov, men fikrimcha adamları içten düşünürmek gerek. Psixik taraftan şu vaqt 90% adamda cel yok, maksat yok, yaşayışı besmislенно. Şunun için hareket yok. Ne düşünüyorlar? Katı doğru. Yine men hazır şu videom çıkar şu arada. Yani maksat biz kime karşı uğraşıyor, bize karşı kim uğraşıyor? Hem de hatları men düşünürdüm. Hazır montajda. Tumanov ya 28.04.20 в Яшлыке в теплице отравилось около 200 рабочих. 29 из них умерли на месте, остальные в реанимации в тяжелом состоянии. Скрывают. Туркменистан всегда скрывает всю негативную информацию. Он считает, у него вот какой-то другой мир. Президент Туркменистана обкуривается героином и по Марсу ходит. Он психически больной. Поэтому Храмов управляет таким образом, чтобы негатива нигде не было. Все скрывается. Вы не поверите, в Яшлыке что произошло? Рядом в колхозе, в районе не знают. Это все скрывается. Сразу приходит МХМ, сразу убирают. Если человек самоубийство сделал, оставил записку, моей смерти винить Бердмухамедова, они прибегают, не спасают этого человека, не расследуют, сразу записку ищут, записку сразу прячут, потом говорят родственникам снимите. Настолько позорная страна, настолько позорное правительство, настолько позорные органы. Сергей Лазарев. Мурат, если мы возвращаемся на родину, связи из-за митинга нас они посадят. Нет, не посадят. Никого не посадят. Никого не посадят, поэтому вот один вопрос ко мне пришел. Вопрос пришел из WhatsApp. Что будет с нынешним денежным обращением маната, если у нас получится, будет девальвация и обновление маната? Будет ли девальвация и обновление маната? Что произойдет с манатом? Во-первых, этот манат, его стыдно даже носить. Там есть лицо, ужасное лицо диктатора, который наш народ завел в сложную диктатуру. Мы должны от него избавиться. Это будет переходная тряпочная единица. То есть мы зафиксируем курс, допустим, 20, 21, 30, 40, 50 временно. Мы будем пользоваться этой манатами как переходная. Мы сделаем обязательно новые манаты, которые будут котироваться. Только потому, что на этих манатах есть фотография этого Туркменбаши, который не является Туркменбаши. Вот. Мы должны поменять всю систему кредитно-денежного обращения, всю систему кредитно-денежного финансирования, всю систему экономики, всю систему политики в стране, всю государственную систему. Поэтому реформу надо будет делать везде. И нам даже придется Конституцию поменять, потому что эта Конституция сделана для одного человека. Мы должны все шаг за шагом грамотно, логично менять. Поэтому предстоит очень огромная работа. Кто будет управлять государством от имени правительства в первое время, я вам могу гарантировать, что 4 года он спать не будет. Это будет чумовая, страшная работа, которая должна давать очень серьезную эффективность. Если он не даст, народ станет, его просто точно так же посадят. Поэтому кто будет руководить страной, вот большие ему силы, чтобы он это смог сделать. Кто бы ни был, разницы нет. Народ его сам выберет. Поэтому вот эти все реформы надо будет проводить. Он должен собрать вокруг себя команду, очень сильную команду, которая во всех областях должны быть команды, которые будут двигать наш народ вперед, двигать всю систему экономическую, финансовую, политическую, социальную вперед. Мы, кроме этого, должны максимально увеличить образование наших людей, максимально ускорить их образование. Мы должны нашу общественность поднять очень сильно на высокий уровень. Мы должны сделать бесплатное образование и бесплатную медицину. Медикаменты. Медицина должна быть бесплатная. Поэтому к этому мы должны прийти. Мы должны увеличить наши доходы государства и доходы граждан в несколько раз. Поэтому работа предстоит сумасшедшая. И поэтому этот манат будет временный, переходной. Мы обязательно придем к стабильному, нормальному манату.
Что на нем будет изображено, это народ будет решать. Будет или референдум, или предложение от народа, и народ будет решать. У нас очень много героев. У нас много знаменитых мест в Туркменистане, которые идут с древних времен. Почему мы не должны их на монатах обозначать? Почему мы должны обозначать диктаторов? Нет, конечно. Вот. На этом вопросов больше нету. Я заканчиваю свой прямой эфир. Hormatly vatandaşlar, men şunun bilen öz gysgaçyk efirimi utorýan. Şu gün 20:00 Stambul wagtyna ýatla diýänsede bizde Zoom ýapyk gepleşik bolar. Ýani hemme opozisiýon hereketleriň arasynda. Bu DVT platformanyň ýani Zoom'uny bolar. Şu ýerde bir esasy ýollaryny ýaýyn açmak, pasportlaryny ýaýyn uzatmak we dolar näçe bir geçirmeler. Şu üç mesele serdip geçer. Kim öýe aýtjak bolsa, kimde kim şu meselede öz pikirlerini aýtjak bolsa biz hemmeňizi çagyrýar. Mundan başga da aýtjaklarym Orazat aýynda hemme watandaşlarymyzyň, hemme musulmanlaryň dogalary we ardylary Allah jan Hudaýjan kabul etsin. Sag bolun.